Türkmenistanyň Lewap vilayetinde käbir puduklaryň işgärleri mejbury paxta ýygymyndan boşadyldy. Ýogsa mundan bir hepde töweregi wagt ozalam paxta ýetişdirmekdäki etaty tewitleriň birinde diňe bir büdjetçiler däl. Eýte administrativ jogapkärçiligine çekilen raýatlar hem paxta ýygmagy mejbur edilipdi. Şu hepdäniň başyndan bäri paxta mewsimi döwri mejburi dähmetden peýdalanmakda tanqidlenýän Türkmenistanyň beýlik tewitlerinde hem mejburi ýygym işleri bet edildi. Munyň anyk sebäpleri we möhleti barada düşündürüş berilmeýär. Emma munyň Türkmenistany dähmet boýunça halkary guramasynyň we Amerikanyň dähmet boýunça departamentiniň ýakynda etmeli taparyna gabat gurnalan bolmagynyň mümkindigi bellenilýär. 15 sentýabrda Lewap vilayatynyň yerli häkimetlerine uly ýygnaklar geçirilip olurdy. Käbir pudoklaryň işgärleriniň paxta ýygymyna çekilmejekdigi oglan edildi. Bularyň arasyna medisina, muzey, teatr, aragatnaşyk, wagzal, aeroport pudoklarynyň dagy işgärleri bar. Deyip, bu ýygnaga gatnaşanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Mundunyň şu hepdäniň başyndan bäri ýurduň beýlik tewitlerinde hem ozal paxta zor bilen çekilen büdjetçileriň etatan hem bilim we saglyk puduklarynyň işgärleriniň mejburi ýygymdan boşadylandygy habar berildi. Ýöne Lewapdaky habarçymyz ýurduň Gündogur vilayatynda mugullimlaryň suňky gün hem gowwaça meýdanlaryna uğradylýandygyny aýtdy. Halkary hukuk goraýjy toparlar tarapyndan paxta önümçiliginde mejburi dähmetden peýdalanmakda tanqidlenýän Türkmenistanda käbir pudoklaryň işgärleriniň köpçülikli ýygymdan boşadylmagy boýunça düşündürüş berilmeýär. Azatlyň bu barada yerli häkimliklerden maglumat almak tynançyklary hem netije bermedi. Ýogsa geçen hepdäniň aýagyna çelini ýurduň tat ähli gowuçy meýdanlarynda ýygym işleriniň ozal görüp esidilmedik derejede güýçlendirilendigi barada Azatlyk ýygyderli habar beripdi. Halkary hukuk goraýjy toparlar sol sanda paxta kampaniýasy Türkmen hökümetini paxta önümçiliginde mejburi dähmetden sol sanda çağı dähmetinden peýdalanmakda ýyllar boýy tanqid edýärler. Häkimetler bu baradaky habarlara reaksiýa bildirmeýärler. Bu barada döwlet medeniýetinde hem hiç ýyly mesele gozgalmaýar. Bellemeli ýeri soňky özgörüşlikler golaýda Türkmenistana dähmet boýunça halkary guramasynyň we Amerikanyň dähmet boýunça departamentiniň etmeli taparynyň öň ýany bolup geçýär. Garaşsyz nesirler Türkmen häkimetleriniň munyň bilen bagly öz asyl kärinden daşgary paxta ýygýan adamlary meýdanlardan ýygnajak bolýandygy baradaky pikiri orta atýarlar. Türkmen News nesiri dähmet boýunça halkary guramasynyň gözegçi missiýasynyň ýurduň durly tewitlerine aýlanyp büdjetçiler, daýhanlar bilen dagy gepleşikleri geçirjekdigini belleýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan döwlet işgärleri hem munyň wagtlaryň kabul edilen karar bolmagyndan alada galýandyklaryny aýdarlar. Türkmenistanda şu ýyl ýurt boýunça 580 000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paxta hasylyny almak gözüňinde tutulýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan yerli daýhanlar we oba hojuluk hünärmenleri soňky döwür ýylyň asy ysy gelmegi, oba hojulugyndaky ýyllar boýy dowam edip gelýän meseleler derarly paxta hasylynyň pes boljakdygyny duýdurýarlar.